Ma'lum bolşaýaly şugun hormaty prezident bilen gatnaşmagyna Lewap vilayetiniň Köýtünag etrabyna kuwwatlygy 1 million tonna sement döndürgen Lewap sement zawodynyň ikinji tapgyrynyň açylyş tabaraty boldy. Bu şatlykly waka vilayetiň ähli ýaşaýjylaryna uly buýsun çem gowunç döretdi. Arkadaly gahrman serdarymyz Lewap vilayetiniň Köýtünag etrabynyň çägine bina edilen Döwrewap sement zawodynyň açylyş tabaratyna Lewap vilayetiniň ilatyna ýokary hili hyzmat etjek 200 goraý täze Döwrewap ýolagçy awtobuslary sowgat berýändigini aýtdy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ilatynyň durmuş öpçünçiligi bilen baglanşykly meseleler döwletimiziň hemişelik üns merkezine saklanýar. Şunda ýurdumyzyň uly kommunikasiýa ulgamynyň işi döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirilýär. Şeýlelikde ýolagçy gatna diýen awtobuslar täze urlar açylyp, onu halkymyza ýokary derejeli uly hyzmatlary hödürlenilýär. Bu bolsa döwlet adam çüýnürdiýen atyrly şygary baş ýörelgi edilýän durmuş urly siýasatyň rowaçlyklary betlenýändiginiň nowatdaky suwutnamasydyr. Şatlyk şowugyny uly dawralar bilen täze urlara rowana bolan awtobuslar hyzmatyndan peýdalanýan halkymyzyň gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza bolan alkyşlarynyň çägi ýok. Häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň ýygydarly taýdanlaryny netijesinde Türkmen Awtologları Agentliginiň maddi enjamlaryň binýadynyň puhtalandyrylmagy taýdanna mümkin bolup, ýerine ýetirilýän şeýle işler awtolog hyzmatlarynyň hilini we medeniýetini hasam ýokarlandyrmagy şert töredýär. Gahrman arkadamyzyň başyny başlany işleriniň arkadaly gahrman serdarymyz tarapyndan üstünlikli dowam etdirilmegi netijesinde ilaty edilýän hyzmatlaryň hili we medeniýeti ýygydarly ýokarlandyrylýar. Bu bolsa berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň rowaçlanýanynyň alamatydyr. Paýtagtymyzdan başga da vilayetlerde de uly gulgamyna şol sanly ilaty uly hyzmatlaryny ýerine ýetirmekde alnyp berilýän işler raýatlar baradaky aladanyň ilkinji ornuna durýanyny ýüze çykarýar. Täze awtobuslar ketgitlenen çäklerde hereket edýärler. Lewap vilayetiniň ýollaryna ulaglaň sazlaşykly hereketini öpçün etmek, köçelerde ýolagçylary gösürüjiler üçin amatly şertleri döretmek degişli gullukly öňüne durýan möhüm wezipeleň biridir. Bu wezipeleri üstünlikle ýerine ýetirmek ugrunda tagalla edýän hünermenler beýleki işgärler ulaglaň iş tertibini döwrüň talabyna laýyk derejede taýýarlaýarlar. Ulag düzümni ösürmek, avtomobil we beýleki ulaglaň teňki binýadyna döwrewaplaşdyrmak, hormatly prezidentimiziň ýygydarly amala aşyrýan durmuş ykdysady siýasatynyň möhüm urlarynyň biridir. Döwlet başdanmaz bu urda alnyp berilýän işleň möhümdigine öns çekip, ýokary halkary ölçeglerine laýyk gelýän uly hyzmatlarynyň görnüşlerini, hilini mundan beýlekde ýokarlandyrmagyň zerurdygyny belleýär. Häzirki döwürde hereket edýän awtobuslar enjamlaşdyrylşy, ýolagçylara niýetlenip döredilen şertleri babatda bildirilýän talaplara dogry laýyk gelýär. Oňoýly ulaglarda ýolagçylar üçin zerur howany öpçün edýän enjam ýokary derejede işleýär. Awtobus ulaglarynyň hereketlendirjileri bildirilýän ekologiýa talaplaryna da laýyk gelýär. Bu bolsa howa we berilýän ziýanly serişdelen azaldylmagyna, arasa howaň öpçün edilmegine mümkinçilik berýär. Döwrewap awtologlary ýygydarly satyn alyp berip, bu urda ilaty ýerine ýetirilýän hyzmatlaryň hiliniň we medeniýetiniň hasam ýokarlandyrylmagy ugrunda döredip berýän giň mümkinçilikleri üçin pudogyň agdyr işgärleri gahrman arkadamyza hemde arkadaly gahrman serdarymyza tüý sürekden hoşallyk bildirip alkyş sözlerini beýan edýärler.